Türkmenistanda dem alış ýollarynyň keselleri ýene-de köpeldi. Aşgabatyň keselhanalaryna ýüz tutýanlaryň sanynyň aşy köpdigi sebäpli olary yerleşdirmäge yer ýetmeýär. Azatlyň habarçysy paýtagtdaky ýagdaý barada beren maglumatynda paýtagtyň keselhanalarynyň ýüz tutýan hastalary sygdyryp bilmeýänligini, näsaglaryň en çemesiniň öýde bejerip almaga mejbur bolýanlygyny aýdýar. Dem alış ýollarynyň virus keseline ýolugyp hastahanalary ýüz tutýanlaryň sanynyň artmagy sebäpli hastahananyň syrkawlar üçin statsionar ýatymlaryň bejergi ýerleri doldy. Hastahana bu keseli bilen ýüz tutýan hastalary kabul edip bilmeýär. Yer ýetmezçiligi sebäpli hastalary ýzyna göýberýär. Dip habarçymyz paýtagtdaky keselhanalaryň biriniň iş şäherlerini çetirleýär. Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly Lukmanlar kesellänleriň köpüsiniň medisina edaralaryna dem alış ýollarynyň hastalygy bilen ýüz tutýanlygyny we olaryň sanynyň soňky hepdede gözgörteli köpelendigini gurrun berdiler. Şeýle-de Lukmanlar keselhanalarda hastalary saklamak üçin ýerleriň ýetmezçiligi sebäpli näsaglary öýlerini uğratmakdan başga çäräniň galmanlygyny aýdýarlar. Kesele ýolugan hastalary habarlaşyp durmak we öý şertlerini bejerip almak maslahat berilýär. Dip Aşgabatly Lukman aýdýar. Paýtagt keselhanalarynda işleýän Lukmanlar hastahanalaryna ýagdaý has agyr näsaglaryň yerleşdirilýänligini belläp, ýogalýanlaryň hem bardygyny aýdýarlar. Dem alys virusyny ýolugan we netijede ýagdaý yaramazlaşyp ýogalýanlar bar. Günde bir näçe adam dünýäsini täzeleýär. Dip habarçymyz bilen gürleşen paýtagtly Lukman aýdýar. Anonim gürleşen saglyk resmiýetleri hastalaryň ölüminiň sebäplerini virus bilen baglaşdyrmagyň gadagandygyny belliýärler. Azatlyk radiosu bu ýagdaý bilen baglylykda Aşgabatyň hastahanalarının ýol başçylarynyň we Saglyk ministrliginiň wekillerinden resmi görnüşde maglumat alyp bilmedi. Lukmanlar bolsa dem alış ýollarynyň keselçiliginiň düme we alamatly hastalyklaryň we muňa sebäp bolan viruslaryň ýaýramagynyň koronavirus pandemiýasynyň bäri saklanýanlygyny we wagtal peselip ýene-de güýçlenýänligini belliýärler. Iýulyň başynda Balkan vilayetinde çağılaryň arasynda näwelli virusyň ýaýramagy bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Şonda Balkanly Lukmanlaryň we şepagat uýalarynyň bir näçesiniň anonim şertde habarçymyz aýtmagyna görä, dümewe meňdeş alamatlaryň has agyr görnüşi bilen geçýän keselçiligi anyklap bolmaýar. Kesellän çağılar dem almagyň kynlaşmagy, ýen zadyny gaýtarmak, beden temperaturasynyň aşy ýokarlanmagy, burnunyň ganamagy we bedeniň sandyramagy ýaly agyr alamatlary bilen hastahanalara ýüz tutýarlar. Türkmenbaşy şäherindäki köp uğurly hastahananyň saglyk işäriniň bir näçesi Lukmançylyk edarasynyň çağılar bölüminde ýatymlaryň bejerip almagy mätäs çağılar üçin ýeterlik ýeriň ýokdugyny aýdypdy. Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ýolbaşçylary ýurtda düme we dem alış keselleriniň ýaýramagy bilen bagly ýagdaýy resmi derejede kommentirlemän gelýärler. Bahar aýlarynda ýurduň medisina edaralarynda kömek sorap barýan hastalaryň köçelerde maska takýan adamlaryň köpelen wagtynda paýtagtda köpçülik ýerlerinde hlor bilen ýuwmak işleri alınıp baryldy. Şeýle çäre COVID-19 pandemiýasy döwründen bäri geçirilmändi. Keselçiligiň umumy statistikasyny çap etmeýän Türkmenistanda düme we dem alış ýollarynyň viruslary barada açyk aýdylmaýar. Galybertede Türkmen hökümeti pandemiýa döwründe tutuş dünýäni gurşap alan COVID-19 keseliniň hem öz territoriýasynda bolandygyny boyun almady. Ýurduň saglygy saklaýyş budagyndaky çeşmeler bolsa statistika yglan edilmese iş ýüzünde ýöredilýänligini 2020-2021 ýyllar aralygynda Türkmenistanda 25.000 çemesi adamyň koronavirusdan ölenligini habar berdi. Türkmen hökümeti şol sany henize çenli ne tasdiklady, ne de ret etdi. Hadar deňdiniň kenaryndaky Awaza milli syýahatçylyk zolugynda döwlet eýetçiligindäki taksi kärhanasynyň Hyundai Elantra kysymly ulogy ýol helakçylygyna uçurady. 12-nji iýulda bolan ýol hadisasynda 4 adam helak boldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji iýulda Sebitden maglumat berdi. Taksi sürücüsü 110 km çemesi tizlik bilen gelip Kamal Kran kysymly yük ulogynyň aşagyna girýär. Wakada ulogdaky 4 ýolagçynyň 3-si we taksi sürücüsü wepat boldy. Dip habarçymyz aýtdy. Habarçymyz bilen anonim şertde gurrundeş bolan polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň bir işäri ýol hadisasyna 2 ýagdaýyň sebäp bolandygyny aýdýar. Onuň tasdiklamagyna görä bularyň biri 2 taksi sürücüsiniň uloglaryny ýarışdyrmagy. Beýlekisi bu uloglardan biriniň aşy köne bolup tormozundaky näsadlyk bilen baglanyşykly. Wakanyň bolan wagty döwlet eýetçiligindäki taksi kärhanasynyň Hyundai Elantra we
Toyota Corolla kısımlı uloglarynyň sürüjileri uloglaryny ýarışdyryp sürüpdirler. Şonda 18 ýyl äri taksi parkynda hyzmat edip gelen Hyundai Elantra'nyň sürüjisi ulog saklap bilmän ýokary tizlik bilen kranyň aşagyna giripdir. Onuň bilen ýarşan 2017-nji ýylda zawoddan çykan Toyota Corolla kısımlı ulog öňünde duran kran uloguna 30 metr ýetmän durmagy başarypdyr diýip polisiýa işgäri aýtdy. Ol wakadan soňky derňewlerde Hyundai Elantra kısımlı ulogyň tormuz ulogymyň hatardan çykandygynyň anyklanandygyny hem bellidi. Sarı reňkdäki bu uloglaryň taksi hyzmatlary üçin köçe çykarylmagy döwlet tarapyndan gadagan edilen eken. Ýöne yerli häkimiýetler bu taksileri hususan Tomsky dynjalış mewsüminde öz bähwitleri üçin ulanyp goşmaça gazanç edip gelipdirler. Diýip polisiýa işgäri aýtdy. Bellesek awazada iýun aýynyň başynda dynjalış mewsümi elan edilýär. Bu ýerde 4 we 5 ýyldızly myhmanhanalaryň onlarçasy ýerleşýär we bularyň müňlerçe syýahatça hyzmat etmäge ukyplydygy aýdylýar. Syýahatçylyk mewsümi adatça sentýabr aýyna çenli dowam edýär. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada deýişli türkmen häkimiýetlerinden şolsanda yerli polisiýa bölümünden we döwlet taksi kärhanasyndan tesvir alyp bilmedi. Ýöne habarçymyz wakanyň izi süre 2008-nji ýyldan bäri hereket edip gelýän Hyundai Elantra kısımly uloglaryň awazanyň içine girmeginiň gadagan edilendigini aýdýar. Türkmenistanyň içeri işleri ministrligi ýurduň çäginde hasaba alynýan ulog hadisalar we olaryň ýol açýan netijeleri barada hasabat bermeýär. Ministrligiň garamagyndaky edaralar hem ýol ulog hadisalar boýunça statistiki maglumatlary çap etmeýärler. Berk döwlet gözegçiligindäki resmi media hem ýurtda adam pedalaryna getirýän ulug helakçylikler barada asla maglumat bermeýär. Ýöne Azatlyk we Garaşsyz neşirler ýurtda bolýan ýol ulug hadisalar barada ýygyderli habar berip gelýärler. Şöýlüň ilkinji 6 aýynyň dowamında diňe Azatlygyň habar beren aýry başga 7 ýol hadisasynda azyndan 32 adam helak boldy we başga da 10 adam yaralandy. 26-njy maýda Daşoz welaýatynyň gaz üpçünçilik edaralarynyň işgärlerini Sewitin iri ýadygärlikler toplumlaryna ziýarata alyp barýan bir minibus we Toyota Sienna kısımly mikroawtobus ýol helakçylygyna uçrady. Köçe ýol hadisasynda 15 adam helak boldy, başga da bir näçe adam yaralandy. Abaşanyň prezidenti Joe Biden we onuň Respublikan bäsleşi öňkü prezident Donald Trump 14-nji ýyl güni giýişlik Pensilvaniýadaky saýlaw kampaniýasy ýygnanşygyna bolan kassediş synanşygynyň ýanyndan ýurda agdyr bolmak çağırşy bilen ýüzlendi. Trump'a edilen hüjüm wagtynda onuň bir gollagçysy wepat boldy. Biden noýabrda geçiriljek saýlawlaryň öň süýresinde bolan we dalaşgärleriň kampaniýasyna üýtgeşiklik girizjek hadisadan soň howpsuzlyk düzgünleriniň bozulmagy bilen baglykda garaşsyz derňe geçirilmegini öýerdi. Biden Trump bilen gysga ýöne gowurryň edenligini aýtdy. Federal derňe uýras tarapyndan 20 ýaşly Thomas Matthew Crooks diýilip kesgitlenen ýaragly adamyň goloýdaky üçekden Trump'a we Mereke tarap atan oky öňkü prezidentiň sawgulagyndan negdi. Hüjümçi 13-nji ýylda gizlin gullugyň işgär tarapyndan atylyp öldürildi. Federal derňe bürosy Respublikanlaryň Wisconsin ştatynyň Milwaukee şäherinde geçiriljek konvensiýasyndan 2 gün öň bolan hüjümüň sebäbini şinlik hem anyklamaga synanýanlygyny aýtdy. Oppozisiýadaky partiýanyň 18-nji ýylda Trump'y resmi taýdan dalaşgärligi hödürlemegine garaşylýar we 78 ýaşly Trump 15-nji ýylda gurultaýyň başlanjak ýerine Milwaukee şäherine geldi. Trump Washington Examiner gazetini gurultaýda 2 gün olarky pikir edişinden düýüp götür başga uly tapawutly çykyş etjekdigini aýtdy we bu tutuş ýurdy. Hatda bütün dünýäni bir ýere jemlemek üçin bir pursat diýdi. Biden 14-nji iýul güni giýişlik Aktamdan halka telewiziýa arkaly eden ýüzlenmesini kassediş synanşygyny berk ýazgardy we
AR-15 görnüşli tüpeňli bir adamyň ABŞ-nyň gizlin gullugynyň goraguna garamazdan Trumpy atmak üçin nädip beýle ýakyn gelip bilenligini gözden geçirmegi buýranlygyny aýtdy. Biden Amerikada bu hil zorluğa aslında hiç bir zorluğa orun yok. Nokot, kadadan çıkmalar bolmaz. Biz bu zorluğun kadaya uğrulmağına yol verip bilmersi Biden aýtdy. Bir yurttaki siyasi retorika katı kadaşdy. Onu soğutmağın wagty geldi deyip ol sözünün üstünü getirdi. Häzirki pursatda biziň hemme wagtdakydan beter agdyr bolmagymyz we özümiziň Amerikalılar hökmündäki hakyky häsiýetimizi görkezmegimiz, güýçli we aýgytly bolup galmagymyz has möhüm diýip Trump Truth Social platformasyna aýtdy. Federal Derňew Bürosu özleriniň häzir 15-nji ýylda başlanjak Respublikan konvensiýa awanyan ol ýa-da beýlek howplardan habarlarynyň ýokdugyny aýtdy. Gizlin gulluk özleriniň Milwaukee şäherindäki howpsuzlyk meýilnamasyna haýsyr bir ýetgeşme giridilmegine garaşmaýanlyklaryny aýtdy. ABŞ häkimiýetleri kassediş finansyanyň arkasyndaky sebäpleri mümkin bolýança tiz anyklamaga çalışýarlar. Guman edilýän atyjy Krukus aýdylmagyna görä, batlaryň gün ortasyny 1 sagat çemesi wagt aljak uzaklykda ýerleşýän şäherden gelipdir. ABŞ-nyň bir näçe habar beriş serişdesiniň maglumatyna görä, döwlet ses berişlikleriniň ýazgylary Krukusyň Respublikan hökmünde hasabalananyny, emma Demokratik Partiýanyň kampaniýalaryna az mukdarda goşanlygyny görkezýär. FBI hüjümde ulanılan ýaragyň adyndan 6 aý öň Krukusyň Kakas tarapyndan satyn alynana meňdeýänligini aýtdy. Gizlin gullugyň medeniýet wekili Anthony Guglielmi bu wakadan gysga wagtsoň X platformasyna çap edilen beýanatyny atyjynyň ýygnanşyk meýdançasynyň daşyndaky belent ýerden sahna bir näçe ok atanlygyny aýtdy. Şeýle-de ol atyjynyň ziýansızlandyrylygyny sözüne goşdy. Pensilvaniya ştatynyň gubernatory Josh Shapiro ýygnanşyga gatnaşyp bu hadisada ölen erkegiň Sevit'in öňkü ýangyn başlygy 50 ýaşly Korey komparatory bolanlygyny aýtdy. Bu hadisada yaralanan beýleki 2 adamyň ýagdaýynyň çynlakaýdygy, emma durnuklydygy aýdylýar. Siýasy analitikler kassetmek finansyanyň bäsleşige ýetirmegi mümkin täsirleri barada dürli çaklamalary öňe sürüp Trump'a bolan duýgudaşlygyň we zorluga bolan garşylygyň güýçlenmeginiň ähtimallygyny ýaňytdylar. Ýöne olar edil häzir bu arada belli bir zat aýdardan gaty ýer boljakdygyny ýytadylar.